Salam gaderly tamaşaçylar. Bugünkü çykyşymyzda biz türkmen dinanlarynyň milli eşikleriniň iň gözel bölegi bolan köýnek fasonlary barada giň işleýin gürrüň ederiz. Türkmen köýnegi diňe bir eşik däl. Ol halkymyzyň müň ýyllyklardan bäri dowam edip gelýän milli medeniýetiniň we sunugatynyň aýrylmaz bölegidir. Her bir fasonyň öz boluşly manysy, taryhy we aýratynlygy bar. Ilki bilen reglan fason barada aýdalýar. Reglan fason köýnekler giňrek ýeňli bilen tapawutlanýar. Bu fason köplenç ýaş gyzlaryň arasynda meşhur bolup, günnelik geymek üçin amatly hasaplanýar. Rahat, giň we owadan görnüşe eýidir. Indi bolsa, pommak fason köýnegi geçelim. Pommak köýnekler ýumşak we ýeňil pommak matadan tikilýär. Şeýle-de köýnekler günnelikde öý işlerini we hatda toýlarda hem giyilýär. Onuň aýratynlygy, giň we hawa geçirji bolmagy, şeýle-de dürli nakşlar bilen bedenlegine. Soňra ýany fason köýnekleri ýatlalyň. Bu köýnekleriň etegine ýa-da bir bölegine ýany açylýan aýratynlar bolýar. Ýany fason köýnekler köplenç dawaraly ýerlerde giyilýär we zenanyň sypatyny has odan görkezýär. Gözelligine gözellik goşýar. Şeýle hem türkmen denanlarynyň arasynda giňden ulanylýan saçakly köýnek bar. Bu fasonyň etegi we ýeň uçlary dürli nakşly keşdeler bilen bedelýär. Saçaklaryň ýyzlyk sallanıp durmagy köýnegi aýratyn gösterýär. Köýnek fasonlarynyň görnüşleri ören köp. Käbirleri günnelik geyilse, beýlekleri toý dawara üçin niýetlenýär. Emma olaryň hemmesi türkmen denanlarynyň milli aýratynlygy we medeniýetini açyp görkezýär. Görüşimiz ýaly türkmen köýnekleriniň her biriniň öz taryhy we aýratynlygy bar. Bu köýnekler diňe bir geyim hökmünde däl, esem milli medeni mirasymyz hökmünde ýaş nesillere geçirilýär. Hormatly tamaşaçylar, siziň pikiriňizçe haýsy fason iň owadan we peýdaly? Tesbir bölümini paýlaşmagy unutmaň. Kanalyma abone bolun we täze videolardan habarly bolun. Sag bolun. Inniki videolarda duşýança.